Jelise sebomda. Bu jelise atlan jelise arada bir kıdyanı gurun aytmalı boldy. Üçlerin jelise şu musulmanlyk oğullarymyzyň şaýtyan gurunsyny biz biraz bahs etdik. Ki biz bulan näme diýerler? Arabistanyň bu agydasyny kabul edemdik. Agydasyny Wahhabi bilýät. Ýöne aýyň hakynda biz şolaň aýtýany etibar etýär. Ondan sonra Arabistany biz görüp aýtýar, ýa aýdetýär. Arabistanyň agydasy bilen biz hiç wagt işimiz ýok. Ol agyda Wahhabiyeti bar. Emma aýyň hakynda mu'teber bilýär. Delili şi. Biz onun hukumetini bilen işimiz ýok. Onun hukumetini Wahhabi bilýär. Ondan sonra Arabistany biz görüp aýtýar, ýa aýdetýär. Arabistanyň agydasy bilen biz hiç wagt işimiz ýok. Ol agyda Wahhabiyeti bar. Emma aýyň hakynda mu'teber bilýär. Delili şi. Biz onun hukumetini bilen işimiz ýok. Onun hukumetini Wahhabi bilýär. Onda hulasy jogaby şu boldy ki, Topallay rahmetullahi aleyh näme diýdi? Aqide bilmegen şeytana iýildir, eger müňil amal diýip kılsa ýeldirdi. Wagty bir adamyň aqidasy dogry bolmasa, siziň düşünşiňiz göre ähli Mekkeň iman dogry bolmasa, ola şeytana ummat bolýar siziň düşünşiňizden, şeytanyň jamaty bolýar, şeytanyň iýdiş bilen adamlardan bolýar. O şeytanyň iýdiş bilen adamlardan bolup durýan düşünşiňiz göre şolaň iýdişipde, şolaň aýyny ýahydy bilen etibar etmeklik, muňa diýerler şeytani adamlaryň iýdine düşüp bermeklik musulmanlygyň. Bagyn öýde aýtýan kepiňde göre siz etýän işiňiz hewren bir ulaqan bir ýalňyşlyk.